Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 24-nji aprelina sanyny Arkadaş şäheri Beýik Britaniýada tanıştyrly. Türkmenistan, Günorta Koreýa, Çekiýa we Germaniýa ýük gatnawlaryny ýola goýar. Gazprom Türk toparyna himayatkar bolar. Angliýanyň Kubogynyň finaly ilkinji Manchester derbisi ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Arkadaş şäher Beýik Britaniýada tanıştyrly. Beýik Britaniýanyň akylly şäherleriň hataryna girýän Milton Keynes şäheriniň häkimliginiň binasyny Türkmenistanyň Beýik Britaniýadaky elçixanasynyň wekilleriniň Milton Keynes şäheriniň dolanýyş edarasynyň ýollaşy wekilleri bilen duşuşy hende onuň dowamyny Arkadaş şäher bilen giňişleýin tanıştyrylyş dabarasy geçirli. Türkmenistanyň Beýik Britaniýadaky elçisi Seriýaýew öz çykyşyny Türkmenistana durumça geçirilýän egert uly özgertmeler barada gurrun bermek bilen Türkmenistanyň halyk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň başlangyjy esasynda akylly şäher konsepsiýasynyň ugralanyp, Arkadaş şäher boýunça alyp barýan işleri barada duşuşy gatnaşçylary giňişleýin tanıştyrdy we degişli foto şekiller bilen birlikde maglumatlary beýan etdi. Çäreňiň dowamyna Britan tarapy Milton Keynes şäheri barada onuň taryhy, ilaty, akylly şäher hökümine dürli ugurlarda ulanylýan häzirki zaman tehnologiýalary, şäheriň ykdysady ötüşi, 2050-nji ýyla çenli ötüş maksatnamasy barada maglumatlar berdi. Şeýlede Milton Keynes şäheriniň dolanýyş edarasynyň geňeşiniň ýollaşysy Peter Marland öz çykyşynda Milton Keynes şäheriniň daşary ýurtlaryň akylly şäherleri bilen hyzmatdaşlyk edýändigini habar berdi. Arkadaş şäheri bilen hem hyzmatdaşlygy ýola goýmagy we Milton Keynes şäheriniň dolanýyş edarasynyň wekilleriniň Türkmenistana sapary amalaşdyrmagy gyzyklanma belirlenýändigi belenildi. Türkmenistan, Günorta Koreýa, Çekiýa we Germaniýa ýük gatnawlaryny ýola goýar. Türkmenistan uçurlar arkaly halkara ýük gatnawlaryny artdyrmak ugruna giň tagyllalar edýär. Muňa Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanyň Ulag we Kommunikasiýalar Agentliginiň Fransa Respublikasynyň Airbus AC kompaniýasynyň arasynda baglaşylan şertnama laýyklykda satyn alynan Airbus A333-200 kysymly ýük uçury Vietnam Sosialistik Respublikasynyň Türkmenistanyň mesulen Ýewropa ýurtlaryny ýükler daşamak boýunça ilkinji gatnawlaryny ýerine ýetirdi. 2023-nji ýylyň aprel aýyndan başlap Aziýa döwletlerinden Koreýa Respublikasyna, Ýewropa döwletlerininden hususan Çekiýa Respublikasyna, Germaniýanyň Frankfurt şäherine ýük gatnawlaryny ýola goýmak meýilleşdirilýär. Ýokarda agdalan ýük gatnawlaryny ýola goýmak Aziýa ýurtlarynyň Türkmenistana we Türkmenistanyň Ýewropa ýurtlaryna ýükleri ugratmak, şeýlekem ýygydaly üstaşyr gatnawlary ýola goýmak maksat edilýär. Gazprom Türk toparyna himayatkar bolar. Russiýa Federatsiýasynyň Gazprom kompaniýasy Türkiýe Respublikasynyň Beşiktaş toparynyň himayatkary bolup biler. Bu barada degişli gepleşikler alınıp barýar. Türk neşirleriniň habar bermegine görä 3 ýyllyk himayatkarlyk şertnamasyna laýyklykda Türk topary 64,5 milyon euro gazanýar. Habar berilişine görä şertnamanyň möhletini ýene-de 2 ýyla uzaltmak mümkinçiligine gözüňe tutulyp biljektigi ma'lum edilýär. Häzirki wagtda Beşiktaş toparynyň esas himayatkary Vodafone Britan kompaniýasydyr we onuň bilen baglaşylan şertnamanyň möhleti şu mewsimiň ahyryna tamamlanýar. Beşiktaş topary 1903-nji ýylda döredildi we 16 gezek Türkiýanyň çempionu boldy. Şeýlekem topar 10 gezek ýurdun kubogyny gazanyp 9 gezek naýbaşy kubogyň eýesi boldy. Toparyň Istanbul şäherinde 40 000 ordunlyk stadiony bar. Häzirki wagtda Beşiktaş topary Türkiýanyň çempionatynda 3-nji orunda barýar. Angliýanyň Kubogynyň finaly ilkinji Manchester derbisi. Angliýanyň Kubogy urnagy ýarşynyň finalynda ilkinji gezek Manchester derbisi Manchester United bilen Manchester City toparlar duşuşar. Final 3-nji iýulyna geçiriler. Manchester United topary ýarym finalda Brighton toparyny 11 metrlik jerime urgularyndan 7-6 hasabynda ýeňen bolsa, Manchester City topary bolsa Sheffield United toparyny 3-0 hasabyny utdy. Hasep Guardiolanyň Manchester City topary bu ýarşyň finalynda çenli derwezesinden bir jop ýok hem geçirtmedi. Şeýlelikde Manchester City topary 1965-66-njy ýylyň mewsiminden soňra şeýle netije gazanan topary boldy. Angliýanyň Kubogy urnaky ýarş 1870-nji ýyldan beri geçirilip gelýär we dünýäniň iň gadymy futbol ýarşlarynyň biridir. Ýarşyň taryhynda ilkinji gezek Manchester derbisi geçiriler. Manchester United topary bu ýarşda 20 gezek finalda çykyp 12 gezek ýeňiş gazandy. Soňky gezek bu topary 2016-njy ýylda Kuboga gazanypdy. Manchester City topary bolsa 11 gezek finalda çykyş edip 6 gezek Angliýanyň Kubogyny gazandy. Soňky gezek 2019-njy ýylda bu Kuboga ýeläpdi. Angliýanyň Kubogyny iň köp gezek Arsenal topary gazandy. Toparyň kuboklarynyň sany 14-de deňdir. Soňky gezek bu Kubogy Liverpool topary gazandy. Geçen ýylyň finalyna Chelsea toparyny ýeňipdi.
Ene mehriban müştoklar Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizin şu günkü sanyny ýetirmeýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tomaşaçylarymyz şeýlekim. Türkmenistanyň halk maslahatynyň prezidiumi döredili. Täze taryhy tapanylar. Dünýäniň iň gymmat awtomobil belgisi satyldy. Halkara yer gününe bagşlanan ilkinji eko festival Türkmenawatda geçirildi. Ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan giňişlen okap bilersiňiz. Gepleşigimizden endiki sanyny görüşýänçek hoşta bolun.